Honor Magic 8 Pro Air, iPhone Air'ın haqiqiy qarşıdaşlarının biri. Şu telefon bir hep demen esas smartfonum molly, içinde sim kartam, hemme projeler yüklendi. Bu telefonum qara ayırdım danim bir hep de şoň bilen gezdim. Göräýmän ideal smartfon, incecik, yeňiljek, kejejek, ýöne bardat olar ýalyk gowy däl. Telefonuň öz minuslarym bady. Gelin bardaty baştan başlaýyn, taýin bolsaňyz başladyk. Smartfonun raspakovkası ve karakteristikalary baradaky video bilen TikTok kanalymyzda duranlar. Kim görmedik bolsa geçip görüp bilersiňiz. Bärde o wagtlar gaýtarak oturmaz. Ena menne bärde prosta korokka jogy goýdum. Bu videoda biz esasan şul telefonuň bir hepden dowamyndaky beren duýgulary bilen tanışarız. Ondan hem başlayalım gönü dizayn ve ergonomikadan. Telefon yanın bellek geçilmelik, kicicik, ince ve in esasatlan birem yeňil. Birinci tapar karokkodan çıkarıp elime alamda wow effektleri doğru maýdaýyn. Hakykatdan hem haladım bir kerek. iPhone Air'da qiýalyk wow effekt bolly. Üstesine de dizaynam özüňe seredim we baha beriň. Men pikirimçe iPhone Air'dan has owadan muqadip pikir etken. Ondan Apple şol telefona 3 tane kamera goýup bilmänler, Honor bolsa goýup bilipdir. Oň üçin hem ullukan respekt esim gelýär. Indi telefonuň elinde oturuşuna söz ýok. Eliň alýaňa saklamak gaty rahat. Iki elinde de şeyler. Görüşüňiz ýalyk. Hiç ilek mesele ýok. Gaty gowy oturýar elinde. Telefonun ölçeklerim ören gowy. Bunda 6.31 düýümlik 120 Hz LTPO AMOLED ekran oturdulandyr. Indi seredin. Elini saklayan hakikaten hem gowy, söz yok. Ýöne bunu ulanyp başlayan bolyn, azajyk diskomfort dörep başlaýar. Size düşünüp kurup bolar ýalyk, enem ben öz esasy smartfonum. Pixel 9 Pro XL, primärne iPhone 16 Pro Max, 17 Pro Max ýalyk ölçeklerdäki telefon. Bu da ena incecik we kicejek Honor. Ol boýum gysga, inem gysga, hemme adam bu telefonyň gysga. Bilemok belki de men ellim beter ullukanlar, belki de men bu telefonu öwrenşendir ýöne şuny men iki elim bilen alyp arkaýy ýazyşyp bilýän, arkaýy ulanyp bilýän. Bu telefonu bolsa men iki elim bilen tutgan bolyn, awajyk diskomfortlar başlaýar, bir hil barmaklan bir-birine müşahit berýär. Men hem işim şolar ýarak, men pastiýan her kim bilen ýazyşyp durmaly, jogap berip durmaly we şu telefonda hat ýazmak maňa awajyk kynrak bolýar. Endi şu köp kişi diýip biler, bir elinde ýazyberdi, ekran kitçik geldi. Doğru olam hawa bir elinde de ýazyp bolýar. Ýöne bir elim bilen ýazganda tizlegen has peselýändir. Meselem iki elim bilen sen has çalt ýazýan, bir elim bilen awajyk haýalarak ýazýan. Umman ýagdaýlar şolar ýalyk. Ondan telefonyň galynlygy 6.1 mm. iPhone Air ulanýanyň nädip ulanýanyny men düşünüp bilebok, ol 5,5 mm bundan hem has ince bolýar, ýöne şu telefon elin kesip gelýär. Saklamak rahatda ulanyňda bir kiljek diskomfortlar döretýär. Umuman ergonomikasy bilen düşünşenler diýip umid etýän. Dizayn barada aýtsak onda söz ýok. Materiallarym ýokary derejede gaptal ramkalary alüminiýden ýerine ýetirilen görüşüňiz ýalyk antenalary bir topar çykyşlar bar. Telefonyň anten tuşunuda hiç ilek söz ýok. Bir hepden dowamynda anten tutman kösenen yerim bolmady. Hakykat diýmeli. Arkasy maty we aýna adna tonluca, stroguca, owadan türlü renklere badyr. Bizde ak renki, bundan başga aranjy renk hem bar, gara renk hem bar bol smartfonyň. Telefonyň sağ gapdalyna ses sazaýjy we power knopkalary bar. Ondan başga da kamera kontrol knopkada badyr. Şu knopkadan men ýadadym bir hepden dowamynda ynanaýyn. Diňe gerekmejek wagtda basylýar. Diňe kamera açylýar ýa-da yo diýip Honor'un öz голосовой помощнigi bar, şol açylýar. Düýbinden maňa gerekmejek wagtlar, to есть ложный нажатиялар ýaman kän bolýar. Kamerany açmak üçin oňa 2 sapar basmaly, bir sapar basyp taklap dursaňam ýa-da bellek geçen yo açylýar. Aýtgana hiç ilek maňa gerekýär wagty açylyp ýürege düşýär. Dolanalyň ýende telefonyň ekranyna razmerler barda ýa-da aýdyp berip geçdim bärde ören gowy LTPO AMOLED ekran oturdulandyr. Üstesinde de şyym diýilýän zadyň isam ýok. Gaty gowy Honor'un ekranlaryna oň üçin aýratyn respekt bermeli sebäbi bärdine ýürüte Honor eýa komfort diýip rejimler bar, şoňa girýäňiz we şymy maksimal azaldyp bolýar. Netijede siz näçe seredäňiz telefona uzak giýje telefon seredip oturan wagtlamama gözüň agyranogam, guranogam hiç ile problema dördenok. Hakykat
haqiqada haqiqat diýmeli. Men şu telefony alyp buňa uzaklygyja sersem gözüm erwet agarya. Honor Magic 8 Pro Air'ın iPhone Air'dan ýene bir tapawuly, olam dinamikler bärde 2 tane dinamik we aşakda bir we ýokarda bir we paňlaçaýyn stereo ses çykýanlar. Howa kaçtwasy olur ýalak gowy däl. Meselem beýleki Honor modellerde sesin abyomy, gowrumy has, gowy bir hile has, dıkylja çykýar bärde olar ýalak däl ýöne onda da stereo ses. iPhone Air'da bir dinamik mono ses. Bula bir hiljek men pikirimçe Apple tarapyndan ýalňyşlyk diýip pikir etýän. Şul telefonu men düşünmedik ýene bir zadymma, olam nagref, öz-özünden gyzýa telefon. Hiç ilek agyr zatlara medemok, ýa bir ütgüçük zatlara medemok, internet açýan ýa-da Wi-Fi açýan iň gyzyklysi, meselem internet açamda ýa bu da gyzýa, söz ýok. Ýöne bul Wi-Fi'ye bagly urkada gyzyp bilýän smartfon. Özüm oýunum oýnamok, diňe TikTok, Instagram, Telegram şular ýalyk messengerlarda oturýan, video görýän bolýan telefon. Ni to što bu yilaya yok, prям hakikatdanam gyzya we gyzgyn bolýa. Buň näme üçin bolýanyny men düşünip bilebok. Belki de isparitelini kamera has keçijekdir, gowy işläp bilýänler, belki de abnawlenýalar bilen bul ýagdaýyň düzelmegi mümkin ýöne edil häzirlikçe ýagdaýlar şolar ýaly. Honor Magic 8 Pro Air bilen 3-nji gün telefonlarda aýtmalar bar, telefon gyzya. Näme üçindir? Çalajana guska berýän, oýun göni gyzyp başlaýar. Şu texnik olmaga diýip notirs, görüşüňiz ýalyk. Inni bilemok, näme düşünjek, men bilemok, ýöne durkada gyzyp bilýär, men pikseller şon ýalyk myka diýsem, ýok, bunda da şo problema bar. Olam elbetde şu korpusyň inçeliginden normal naxlaşdyňa goýup bolanok, prosesorym güýçli. Ýagdaýlar şolar ýalyk görüberýäs, dowam etýäs. Ýöne muňa garamazdan telefonyň işleýişinde hiç ýyl söz ýok. İçinde MediaTek Dimensity 90 versiýonly prosesory oturdulan 10 aptalan 16 GB RAM we 512 GB hemişelik ýadam badyr. Bulan üçüsini diýip jemleýän bolyn telefon prosta raketa uçýar. Ýerde bir gaýtalaýan, gyzýanyna garamazdan telefon hakykatdan hem çaltyşýar. Doňmok etmek diýilýän zat ýok. Üstesinde bärde Android 16 esasen Magic OS 10 hem oturdulanlar. Ona da ütgüçük bir pretensiya ýok. Adawluk bir kısancak mail statları var. Ýöne w celym ulanmaça däl. Elbetde beýleki Hytaý aboloçkalar bilen deňeşdirende, meselem Color OS we Hyper OS we olaň ýanyna bula boloçka gaty, garyp Customizasiya tarapyndan söýledimizde animasiýalar bärde olarda ýalyk owadan däl, howa ýöne onu da ulanmaça däl. Edil şu wadyna şuda patsion edip men bir görkezim media. Men şoňa tüýs ýüregimden düşünip bilemok, näçe Honorda şular ýalykdygyna. Näseredin? Ikonkalar görýäňizmi? Her birinjiden gaty orta ýakyn ikisem toýska. Bu da bu taýrakda gyrarakda durmaly ýalyk şol ikonkalar. Ola birinji moment süýçürip bolanok hiç ýylak. Ikinjiden hem şulyna şak görkezýän bara. Şol näme üçin şol gyrada, näme üçin şol ortada däl. Men şoňa dogry maýdan bir hepde gezdim, gözümi agyrytýar şullay şol şaklar ýara aýryň şaýdar. Maňa uma gerek gel näçe şak geçenim. Günüň dowamyny bilmek. Ýa-da şunu bolmanyny ortada goýan bolsalar, has gow bolardym diýip pikir etýän ýöne animasiýalaryň işleýişine zadyna söz ýok, görýäňizmi? Gaty blokировка ekranlarda gow customizatsiýa edip bolýar. Bu da kimi ýatlatýar? Elbetde Apple'y ýatlatýanlar. Ýöne ýene bir separ aýtýan bu zatlar bar, ýaşamaz ýalyk zat däl, ulanmaz ýalyk zat däl we abnawlenýärler kömegi bilen Honor hökman o zatlary çözermek diýip pikir etýän we umyd etýän. Inni köp kişiň berýän soragy, bu telefonyň global versiýasy ýa-da Hytaý versiýasy? Jogap ýöne koý, bu telefonyň Hytaý versiýasy. Olanlar ýöne gorkmak gerek gel, görüşüňiz ýalyk. İçinde rus dili bar. Mesele yok. Hemme da tercüme edilýär. Play Market goýup bolýar, olan problema. Siz iş ýapdyr. Hemme gerekli bandlar bar we Aşgabatda bolsun, welaýatlarda bolsun, anten tutuculugyna şu telefonyň hiç ýylak söz ýok. Öde men ýene bir beýgendiren bir zat, onu men hepde gutorup gelýär, bildim ýoksam öz geçimim buňa geçirerdim. Howa smartfonla ýeşim funksiyasy hem bar eken. Hytaý versiýa telefonna ýeşimim bar. Honor eýän bu Honor'un birinji telefon däl, Hytaý versiýa bolup ýesimli bir näçe modellerine eýän şonu edip gelýärler 20-nji ýylyň aýagyndan 26-njy ýylyň başyndan bäri. We men pikirimçe bu ýören gowy tendensiýa sebäbi beýleki Hytaý öňürjilerim häzir bu zatlary görürler we öz Hytaý versiýa telefonlaryna ýesim goşup başlasalar, ana global versiýa smartfonlary almaklygyň gerekligi hem ýuwaşadan gaçyp başlaýar. Pul jagalyňyzy ekonom edip Hytaý versiýa alsaňyz, birinjiden akkumulyator gowy telefonlar
alýaňyz, ýesimli, rus tilli, üýtgeçik bir problemasy bolmadyk, smartfon alarsyňyz. Inni akkumulyatorlar barada gurulaş başlaýan bolsak, onda bu smartfonuň içinde 5500 mAh batareýa oturdulanlar. Men raspakowka wideomda da aýdypdym, Honor şu zagaçça korpusuyň içinde 5500 mAh dykyp bilen bolsa, olara ullukan respekt diýip we bulardan azajyk tamam uludy. Doýs telefon has köpürak wagt ýaşarmy gadyp pikir etýärdim sebäbi. Geçen ýylky Honor Magic 7 problem bir hep etdik. Honor Magic 6 problem bir hep etdik. Şoňa 5500 6500 dowrak aralygyna batareýalar oturdular we olar 2 gün meselesiz ýaşap bilýärdiler. Ýöne bärde ýagdaýlar ýalyk däl. Doýs ýa prosesor bärde has bir köp resurslar talap etýär ýa-da ahlaşdýan gowy dälligi sebäpli ýa-da optimizasiýa gowy däl ýa-da bu zatdan hemmeti birden ýöne telefon 2 gün ýaşap bilenok. Doýs günüň dowamynda bir sapar, iki sapar şuny hökman zaryada goýýan we bu meni gynanlar. Ýa soň sapar haçan olar ýalyk Honor ulananlygym ýadyma düşenok. Mesela mena şuny da ýok pikseli men bunam günüň dowamynda iki sapardagy zaryada goýýan ýöne bu telefonlar düýünden zaryat saklap bilenok. Honorym bir kere şolaň izinden ýetip barýan ýalak bolup gitdi. Mena dogrymaýsam düşünmedim. Ýöne ýene bir tarapy bu telefony özüne esasy telefon edip aljak adamlar da men düşünemok. Bir kilek как будто бы bu esas telefon dällanim, ýa-ni bir telefonyň gapdalynyň ikinji smartfon şeklinde götürmäne gowy enjam ýalak görýän men bunu aslında oňam özüň bir pyrçynçyklar bar. Häzir olarda ýoşudy. Ýeter. Egerde şol ssenariýada ulansaňyz onda howa belki de bu zaryady size ýetip biler. Indi näme üçin bu esas telefon bolup bilenokda diňe esasy telefonyň gapdalynyň kömekçi bolup bilýär. İň birinji sebäp bulam kameralar. Ýa-ni bellek geçdim. iPhone Air'da bir kamera bar, bunda 3 kamera bar diýip howa ýöne ol 3 kameraň ikisinden üýtgeçik bir derek ýok. Oglanlar ultra giň obyektiva wapşe biderek o howa gowy bolsun, ýagty bolsun tapawdy gowy fotoğraf düşürip bilenok. Ondan soň ikinji 3.2x üçin niýetlenen 64 megapiksellik telefoto obyektiv bar. Olam bir hiljek gaty bir ynam döredenok oglanlar ynanaýyn maňa ýankyrak ýagtylyk gowy bolsa normalja suratlary düşürýär ýöne ýagtylyk ýetmän başlaýar bolýan eýem wapşe bir çotky stat ýitip başlaýar myla bolýar. Doýst hatda optik stabilizasiýa da öz stabilizasiýa da etýär ýöne şonu da suratdan kaçdyr kamera gowy bolanok. Men Instagram sahypamy izlerleýänler bu telefona düşürilen suratlary storieslarda görýänler syptyrmalyk üçin sizem geçiň izlerläň şol ýatlary görüp bilersiňiz. Umman aýdamazda bu telefonun kameralaryndan mena nerda. Esas obyektiv bolsa 50 megapiksellik olanlar normalja suratlary düşürýär. Söz ýok. Bir surat düşürmekde iPhone Air bilen diňerak diýsegem ýalňyz smart ýöne video düşürmekde bul ondan gaty galýa, gaty pes. O taraplaryndan hökman bellek geçmediler. İkinciden bu telefonun gabaritleri. Hawa hakykatdan hem elinde saklamak aňsat, söz ýok. Ýöne ulananda ağzı kynrak bolýar. İkinji telefon şeklinde çykaryp käwat alýa etmek üçin ýa käwat çyk ýazyşaýmak üçin gowy, normalny ýöne 6.31 düýmlik ekran bilen 2026-njy ýylda mena kiçirak görýän. Egerde siz kiçi ekranly ýeňil telefon gözleýän bolsaňyz, onda söz ýok. Magic 8 Pro Air 100% siziň üçin iň gowy çözülen biri. Sebäbi iPhone Air'ın bundan has ullukan. Ýadyňyza salyň 10 gabaritler has da ýowdur. Bu kiçijek eline ykjam ýöne ulanmakda azajyk diskomfort döretýän smartfon. Magic 8 Pro Air'da ýene bir düşünmedik bir zadymma, olam şul frontalny kamera. Magic 8 Pro'da nastolka idealny işleýän Face ID'ň analogy bar. iPhone'larda Face ID'ň analogy bar. Siz diýip bilersiňiz, bulam ýüzüňden açýar, hawa bu ýüzüňden açýar, ýöne diňe suraty ulanyp açýanlar frontalny kameradan, olam giýje işlänok. Magic 8 Pro'ň özünde 7 Pro'da, 6 Pro'da da hakyky Face ID bar we garaňky bolsun, ýagty bolsun tapawdy ýok, o sizi tanaýar we telefony blokdan açıp berýär. Ol has howpsuzlygym güýçli bolan o tehnologiýaň berde näme üçin Honor'un şonu goýmadygyny düşünemok. Şu zagaça nokatça goýupdyrlar, dynamic island ýaljak. Bu da iş ýapdyr, şol nokada derek normal palantyny Face ID goýan bolsalar, telefon 1-2 basgancak ýokarda bolardy diýip pikir etýän. Seredine ýene bir prikol. Şu wagt görýärmi? Уведомление gelýär, снова отметок нравится diýen blog asalyana. Sered şol ýapylan okşarlar. Contenti уведомлениň ýapylan aslında ýapylmaly. Indi bolýan şey diýär, 100 watt okanok уведомление ýapyldy. Bolly indi şuny ýüzüň bilen açmasaň görüp bolanok näme gelenligini. Ýöne ýerde basýan ýüzüm okada ýana.
Yüzümden tanady, açyldy. Ýendi bloga basyana itene okşoşda çykyp durýar. Hatta smartfon blogudur ana enni. Garaşon ýaljak. Oňunjak gluk bas sistemada öden proşifkan insan kabna bilen ýasy. Gelin oğlanlar wagtlar käbir netijeler jemläliň. Honor Magic 8 Pro Air. Bul esas telefon bolup bilermi? Bolup biler egerde siziň elliňiz gidijek bolsa, birinji şerti. İkinji şerti, egerde size yeňiljek we kijijek ekranly telefon gerek bolsa, üçüncü şertem egerde kameralar siz üçin gatabar wajip däl bolsa. Ana egerde şol 3 şert ýerine ýetgen bolsa, onda Honor Magic 8 Pro Air siz üçin iň gowçaly. Ýöne ýanky 3 tane şert ýerine ýetmeýän bolsa, onda ýok. Onda bu telefon men size maslahat berip bilemek. Ýöne Honor Magic 8 Pro'ň özüni alyň, Airsiz we lezzetini görüp ulanyň. Bunu bolsa kapdaljygyndan alyp ikinji smartfon hökmünde ulanyp bilersiňiz. Ana oğlanlar wagtlar netijeler şolar ýalak. Näme telefon satyn aljak bolsaňyzam, Gülzimi Sowda merkezleriniň nol jatyna ýerleşen Texnokol magazynyny alyp bolýanlygyny size ýatlatýan, gelin, gurlaşalyň, oturalyň we size iň gowy telefony saýlap berip goýbereliň. Bu video size gyzykly we peýda bolanlar diýip umid etýän. Indik videolarymyzda görüşýänçek. Hoş, sag bolun.